Şeý diýipjik başlaýmy. Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda biz nesip edenden bu günem howa gowy gaty gowy yssy Daşoguzda maý aýynyňam 24-i bu gün nesip edenden ertirem 25-nji maý uçýanlaryň güni ertir uçýanlar häzirden näme diýýän gutlaýan Uçmagyňyz bilen 10 müň dollardan ýokardaky maşynlary görýäris. Bu gün olary görýäris nesip edenden. Ene, görýäňiz Daşoguz maşyn bazary. Ýagny Daşoguz köpürli bazary dostlar. Nesip edenden häzir görýäs 10 müň dollardan ýokardaky maşynlary haýsylar. Ýagny 10 müň dollardan ýokarda, 20 dollar, 20 müň dollardan aşakda. Arasyndaky maşynlary görýäs, haýsy maşynlary alyp bolýar karoçi, nähili maşyn alyp bolýar ony görýäs. I ýenedem sponsorlarymyz bilýäňiz Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükany şu taýda adreslerini, nomerlerini goýup geçjek. Ony ýatladyp geçeýin dostlar. I birem bilýäňiz. Daşuz Žiguli Teh somsasy gaty gowudyr tawsiýe etýän dostlar şu taýda adreslerini nomerlerini zatlaryny goýýan Daşuz şähere lýuboý ýerine dostawka bardyr dostlar arkaýyn dostawka etdirip bilýäňiz ony dowam edeliň. Maşyn bazar gaýnaýar dostlar. Güneşem gaýnaýar gaty gowy. Nesip edinden başlalyň bir çetden. Asla ýuwaş. Dogrudan söwda gitjek özel verdi. Yani söwda gitti. Basalım. Toyota Camry dostlar ýyly 2015 motory 2 yarymlyk bahasam 12500 dollar diýär dogrudan 12500 dollar diýär bahasyny dostlar. Görýäňiz reňki e, mokr asfaltdan ağa geçen birem arkasynda ýagny Çep krylada degim bar. Podkrylnikde. Ýagny bilemok galanyny görýäňiz dostlar. Şular ýaly ýene Camry dostlar. Ýagny 12500 dollara alyp bolýar görýäňizmi? 2015-iň Camry-sini ýene. Salona geçeliň. Gapylar potolok ýagdaýy, sidenýaları görýäňiz. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ýene. Probeg 171 müň probegde dostlar. Paşti üstü 172 müň probeg dostlar ýene. Düýüm ýagdaýyny görýäňiz özüňiz. Hey, bar, goýup geçeýin muny. Alyň. Min kodundan hem görüň. Bu 2015-iň maşyny. E bilinen nokta bäri bu gelip degim boldumy bolmadymy. Bagaj tarap görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesini nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edin. Toyota Land Cruiser Prado dostlar. Paket ýagdaýda 2026 Ýewropeýka dostlar. Ýyly 2026 motory 2 dörtlük turbina. Bahasam dostlar 61 müň dollar diýýär dostlar. 61 müň dollar. Ine size. Täzeje deyim ýagdaý ýok. Hiç hili problema ýok. Probeg nol. Hemme zat ýerinde paket maşyn. Ene 2026-yň Pradasy. Alana nesip etsin diýär. Karoçi o ýanda bir ýanda seredeliň muny. Diska ýagdaýlar paket görýäňizmi hemme zat paket. Salona geçeliň. Salon nähili muň? Gapylar. Patolog lýuk ba. Patologa serediň. Hoppa, şu taýda klip gitýär. Klibi öçüreliň. Pauza basalyň. Ene. Pauza. Patology görýäňizmi? Sidenýalar hemmesem bir reňkde. Ene. Be, hany münüp göreliň muňa. Nähili ýagdaýda? Hoppa. Ene. Bärlerini görýäňiz. Şunusyny haladym ýöne. Şu taýyny. Görýäňizmi? Koja edilende ýapyşdyrylan. Bäde ekran ýene ekrany görýäňiz. Bäde ýene probegini görýäňiz. 615 kilometrde dostlar. 615 kilometrjik. Beh ýokarlaryny görýäňiz ýene. Ýokarynyň materialyny serediň muň. Gaty gowy materialdan. Ýene kondisioner berip dur dostlar. Buz ýalyja edip. Ýene hemme zat ýerinde. Prosta söz ýok. 2026 Prado. Ýene. Dalçi. Dalçi dowam edeliň. Ruluna serediň ýene. Rulundaky funksiýalar. Hemme zat bar. I bäde win kodunam goýup geçeýin. Win kodundan görüň özüňiz. Ene. Arkadan hem görkezeýin ine gapylar. Sidinýalar görýäňiz ine sidinýalar. Pa. Hezet. Ey başga, ey bu başga. Ene. Prado. 2026 ýylyň Land Cruiser Pradosy. Nähili bolýar? Bärde näme funksiýalar bar? Ene. Şu materialyň gaty gowy ýöne. Ene. Bärlerini görýäňiz ene. Täzeje. Arka tarap ýene beýanam açalyň. O, özi açylýar görýäňiz. Özi açylýar. Bu tarapy tent görýäňiz. Bu ýerde neme bar? Munam aýyryp sidenýanam galdyryp bilýäňiz. Sidenýana galdyrsaňyz uje görýäňiz. Ýene bärde hemme zady bar, zapa, zapaska diýdi, o diýdi, bu diýdi. Açarlary, zatlary, hemme zady ýerinde ýene. Görýäňiz. Söz ýok. Bärde näme bar? 220 bar, 220. 220 bar. Sag bol sana. Bu näme bu 220 tok bar. Prosta söz yok. Knopkada yapılýar. İki dörtlük turbina da bular уже. Oňa alyp bolup gitdi. Meni. Ee, zadnimi. Süper. Yine dostlar gyzyklanýanlar görüň. Toyota Land Cruiser Prado Европейka 2026 dostlar. 61 müň dollar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Land Cruiser dostlar. Bahasy 11 müň dollara munam alyp bolýar görýäňizmi? 11 müň dollara Land Cruiser 80-lik dostlar. Motory 4-lük. Ýyly näçedi muň? 96 ine. Dostlar, peredok diýýäňmi, başga diýýäňmi, motoram güýçli, lüboý, lüboý toçka baryp bilýäň bu maşynda. Arkaýyn gitýäň bu maşynda, görýäňmi, Land Cruiser. Sag bol saňa. Degim ýagdaý ýok, rodnoý kraska dostlar, galanynam görýäňiz. Prosta söz ýok bu maşyna. Ine, balyk diýýäňmi, başga ýer diýýäňmi dostlar. Patolog ýagdaýyny görýäňiz ine. Sidenýalar ine. Şu taýda bir azajyk zaýalanma ba, o taýda bar zaýalanma. I galanyny görýäňiz dostlar, bular hiç çalyşyp bilýäňiz ýa-da dikdirip bilýäňiz. Ine, ekran ba, bäde peredok goşup aýyryp bolýar, riçak ba görýäňiz. Bäde probeg dogrumy, dogry dälmi bilemok. Görýäňiz ine probegini. Ine. Liboý ýere gidip bilýäň şu maşynda dostlar. 11 müň dollara. Ine. Bu tarapdan görkezeýin. Ine. Arka sidenýasy normalny. Ine. Bu tarap görýäňiz. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Hmm. Most, most göni. Ýene bagaj tarapyna polny e, neme dakyp bilýäňiz. Pritsep. Nirede sen? Nirede sen? Nirede? Nirede? Muny nädip açýas muny? Şu taýdam ýa. Heh, ine. Ine şuň ýaly edip açýas eken. Iki taraplama açylýan eken da bu. Ine. Görýäňiz. Be. Ynanaýyň dostlar, polny balygyň maşyny bu. Keýp edip balyga gidip bilýäň munda. Hez edip. Isleseň içinde ýat, ony ýatyr, muny ýatyr, içinde ýat. Isleseň daşynda tapawudy ýok. Lýuboý ýere gidibilýäňiz ine. Dörtlük motor. Prosta men indi özüm keýpim gitýän maşynlary e, muň ýaly uzyn düşürýän-de. Özüm höwesim gelýär-de şu maşyna. Dogrusyny aýtsam, lýuboý ýere gidesim gelýär. Şu maşynda gum bam, balyk bam, o ýan bam, bu ýan bam. Gidip bilýäň-de. Tutuş Türkmenistan aýlanyp bilýäň-de şu maşynda ine. 11 müň dollara. Dostlar, ýyly 98-di dogrumy? 96. Motory dörtlük. Bahasam 11 müň dollar. Gyzyklanýanlar, degim ýagdaýy ýok, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ene, dowam edeli dostlar. Toyota Highlander dostlar, görýäňizmi? Gaty gowy ýagdaýda. Ýagny 2022 ýyly dostlar, motory üç ýarymlyk, bahasy dostlar 10 müň dollaryň üstüne 23 müň dollar goşsaňyz alyp bolýar. Ýagny 33 müň dollara alyp bolýar ine. Görýäňiz. Degim ýagdaýy öň tarapdan buferden sähel aýrabak çykmadyk, onam aýdyp geçeýin. Rodnoý kraska başga problema ýok maşynda dostlar. Şu adam çykdaýjysy ýok, sürübermeli maşyny. Ene. I ýene de bir zat aýdyp geçeýin şu taýda dostlar. Kredit ýagdaýy badyr. Obmen ýagdaýam bardyr dostlar. I ýaňy muny görkezdim. Muny görerler. Munam aýdyp geçeýin. Obmen bardyr, kredit bardyr. Şul iki maşynda. Bir salona geçeliň. Gapylar. Patolok lýuk bar görýäňiz, sidenýalar. Ana. Torpeda ýagdaýy. Probegi 25637 milde dostlar. Ana. Men kodunam goýaýyn. Ýene. Gapylar. Görýäňiz. Ana. Görýäňiz ine. Arka tarap. Ine Toyota Highlander XC. Pultda mı? Ruşnoya mı açılan? Aha. Söz ýok. Bäri galdyrýaňyz, sideýne oturybilýäňiz arkaýyn. Ene. Be, söz ýok maşyna. Görýäňiz ine. Gyzyklanýanlar size siziň üçin obzor. JBL avdy sistemam. Ey ona fark etme seyretmedim mi? Zaoskoý basmaçky. JBL avdy sistema mı? Vay be. JBL avdy sistema diýýär dostlar. Ha. Dur da otayda ha ana ana. Görýäňiz ine. JBL avdy sistema. Zaoskoý basmaçky. Zawodskoý baspoçka hemme zady bar ha. Ine. Görýäňiz dostlar. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Kredit ba, obmen ba. Kredit ba, obmen ba dostlar. Habarlaşýaňyz. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun we dowam edeli. Toyota Land Cruiser Prado dostlar. Ýyly 2022 dostlar. Motory 2.7-lik. Bahasam 10 müň dollardan ýokarda o 52 müň dollara dostlar. Degim ýagdaý ýok, rodnoý kraska dostlar. Hiç ýerinde problema ýok maşynyň. Hiç hili ýagdaýdan çykdaýjysam ýok. Ine size Land Cruiser Prado dostlar. Gapylar patolog ýagdaýy görýäňiz. Lýuk ba, sidenýalar ine. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Ine. Probegem 23 müň probegde. Ine. Duran maşyn dostlar. Land Cruiser Prado görýäňiz. Ine bärdenem win koduny goýup geçeýin. Win kodundan görüň dostlar. Nähili ýagdaýy bar. Ine. Şu taýlaryny sebäp görýäňizmi ine şu taýlaryny. Widini. Ýazgylary, podnožka gaty gowy. Ine. Bu zawodskoý şuň ýalymy ba? Be. Odalyny görýäňizmi zawodskoý şuň ýaly eken. Aşaklaram. Ine. Arka taraplary ine. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. Ine. 52 müň dollara dostlar, 52 müň dollar. Prosta söz ýok maşyna. Ine. Bagaj taraplary. Ine. Söz ýok. Owadan Land Cruiser. Neden bu? Ha, muň maňa seretse maşyn obzor etden şo zadam bilemok. Maşyn obzor etden şo zadam bilemok görýäňizmi? Ene. Ýatdan çykýar da köp zat. Günde günde maşyn obzor etýäs, ýöne ýatdan çykýar. Bilemzok. Ana şoň ýaly. Neme etmeýäňiz dostlar. O zatlary görmänjik geçýäňiz dostlar. Ojagaz zady. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Bu Prada gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Land Cruiser Prado dostlar 2022. Dowam edeli. Kia Bongo 3 dostlar. Görýäňizmi? Ýyly 2022, motory üçlük, bahasam 15 müň dollara alyp bilýäňiz şu maşynyny. Görýäňiz. 1 tonna 200 dostlar. Kia Bongo üçümiz gapylar. Patolog ýagdaýy, sidenýalary görýäňiz. Ene, torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Ene. Win kodunam goýup geçeýin 2022-iň ikinji aýynda çykan eken. Ene. Disk ine tigir ýagdaýlary, pakryşka ýagdaýlary, aşak ýagdaýy, arka tarapyny görýäňiz ine. Ene. Kia Bongo üçümizi görýäňiz dostlar. 1 tonna 200-lük arka tarapy. Ene. Bu Kia Bongo üçümize gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Forland L5 dostlar ýyly 2026-yň 3-nji aýynda çykan paket maşynymyz ine motory 4 ikilik bahasam 16300 dollar diýýär dostlar. 16300 dollara paket Forland ine dostlar. L5. Görýäňiz aşaklaryny. Ene. C45 diýen. Gapylar patolog ýagdaýyny görýäňiz, sidenýeler paketde. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Hemme zady ýerinde. Probeg 0. Ene. Bärde win kody ine. Win kodundan goýup geçeýin size. Özüňiz görüň win kodundan. Paket maşyna o paket. Ene. Ene. Hanymyň motoryny göreliň hany. Motoryny täzeje bu motoryny göreliň. Hez ediň bu. Ine arka tarapyny görýäňizmi ine. Täzeje motoram. Täzeje ine görýäňiz. Paket polny. Täzeje motor. Ine. Diskalary, pakryşkalary täze. Bu tarapdan hem görkezeýin dostlar. Ine. Ine hemme zady ýerinde paket täzeje. Ine. Resorlaryny görýäňizmi, resorlary. Ine, hemme zady ýerinde dostlar. Ýene. Indi, brat, bul näçe tonna çenli göterýär bu? Bu näçe tonna? 6 tonnalyk. 6 tonna çenli göter. Ha, položen Položensi 6 tonna. 6 ýöne onuň Aňyrsyna insap bilen ýükläbermeli. Ha, insap bilen 8 9 ýükläbermeli. Ona çenli ýükläbermeli. Insap bilen ýükläýäňiz ana. 6 tonnalyk Forland ine. Birem solýarşny dogrumy? Solýarşny. Hawa. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Forland L5Y diýilýäni dostlar ýyly 2026 2026-njy ýylyň 3-nji aýynda çykan paket maşyn motory 2.7-lik bahasam 12900 dollar dostlar. Motory benzindir dostlar. Benzin. Aňyrky solýarka-da bu benzin dostlar. Ene. Görýäňiz 12900 dollara. Salona geçeliň. C45. Gapylar. Patolog. Sidenýalar täzeje paket. Ekran bar görýäňiz. Probeg 0. Ene. Hemme zat ýerinde. Ine size win kodunam goýaýyn. Ene. Motoryny göreliň munam. Munam bir motoryny göreliň ine. Bu näçe tonna göterýär? 2 tonna. Bu 2 tonna dogrumy? 2 tonna dostlar bu ine. Motorum täzeje ine. Paket maşyn paket maşyn bolýar-da. Beýleden hem bir görkezeýin. Motoryny ine. Ine motor dostlar, resory zady hemme zady ýerinde. 2 tonnalyk Forland dostlar ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Toyota Sienna dostlar, ýyly 2006, motory üç ýarymlyk, bahasam 13900 dollara. Deým ýagdaýy ýok, rodnoý kraska dostlar. Salona geçeliň. Ene. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar, mata sidenýa. Täzeje torpeda ýagdaýy. Ene. 2006-yň Siennasy. 2006-yň Siennasy dostlar. Dosta söz ýok. Söz ýok diýeými? Ene. O ýerinde bu ýerinde açyk iş ýeri bardyr. Indi galanynam görýäňiz dostlar. Näli, näme. Oňa görä hereket etýäňiz dostlar. Ene 13900 dollara. Ene. Bagaj açylýarmy? Aha. Şu taýy bar ya ýaman oý. Gaty uly bar ya dik dursaňam bolýar içinde. Ene. Podnožka ba. Täzeje maşyn. 2006. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Toyota Sienna dostlar. Dowam edelim. Hyundai Elantra dostlar. Ýyly 2024. Motory 1.6-lyk turbina motor. Bahasam 2 paçka 20 müň dollar dostlar. Deyim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska. Hyundai Elantra N-Line diýilýäni şul dostlar. Ine. Ýene-de bir zat dostlar, size Daşoguzda edip bolýarmy, edip bolanokmy şu zady ýenem görkezip geçeýin. Şu zady edip bolýarmy? Görýäňizmi? Ine, Kazakow, bu görýäňizmi Instagram saýfa Ýusup Baýewiç fame otçestvo, karoçe nomer. Şu zady şu taýda ýazyp bolýarmy? Ýazylýan ýeri bolsa aýdyň maňa. Kommentariýada belläp geçiň. Ene, dowam edeli. Enline diýilýäni. Salona geçeliň. Gapylar. Patolog. Patolog görýäňiz. Lýuk ba. Sidenýalar polny sportiwnyý ýagdaýda. Torpeda ýagdaýy ýene probeg 8.5 kilometr ötdi. Ha 53 müň. 53 müň probegde dostlar ýene. Aşak ýagdaýlary. Bu ýerde win koduny hem goýup geçeýin ine. Win kodundan görüň özüňiz. Nähili sostoýanada. Gapylar sideniýasyny seredin muň mat materialy wapşe başga zat hem ha. Ýene. Diska ýagdaýlary. Elantra ýazgylary bar. Panorama meňzeýär ýokary boýalanmy? Şuň ýalym görüň ine. Bagaž tarapy 4 sany gülşitir. Prosta söz ýok maşyna. Gaty gowy. Ine. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Ine. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Camry dostlar, 3 sany Camry. Görýäňizmi? 3 sanysy 2019, 2021, 2021 dostlar. Bahasy bul 14 müň dollar, bu da 14 müň dollar, bu da 13 500 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz, degim ýagdaýlary ýok diýýär, galanynam görýäňiz dostlar. Ee, ýyllary Ýyllary näçe bulan? 21, 21, 19. 2021, 2021, 2019 diýýär dostlar. Ene salon, gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. 209 müň probekda bar win kodunam goýaýyn. Görüň win kodundanam. I dalşi 2021 salony görýäňiz. Ene. Bärde win kody barmy? Ana tarapdan görüriz dostlar. Ene. 2021-iň maşyny. Ene. Görýäňiz dostlar. Probek ýok. Ene, bärde ene win kody. Görýäňiz, bärde ene motor ýagdaýy 2019-yň motorlary 2,5-dyr dostlar. Hemmesiniň hem. Ene. Probek 231 müň. Galanynam görýäňiz dostlar. 3 sany Camry 2021, 2021, 2019. Galanynam görýäňiz aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry dostlar, ýyly 2018, motory 2 ýarymlyk bahasam 14 müň dollar diýýär dostlar. Deyim ýagdaýy niden diýdiň Murat? Iski krela bir krela. Galan problemasy ýoga. Radnoý ak svet, dogrymy? Radnoý ak svet 14 müň dollar ine. Ine. Galanam görýäňiz dostlar 14 müň dollara. Gapylar potolok ýagdaýy sidenýalar torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Probeg 222 müň 597 probegde. Ine win kodunam goýaýyn. Win kodundan hem görüň özüňiz. Nähili sostoýaniýasy. Ýene gapylar, şak ýagdaýlary, torpeda. Ýene diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Ýene. Maşyny görýäňiz. Şular ýaly ýagdaýda 14 müň dollara. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Palta Camry dostlar, ýyly 2013, motory 2 ýarymlyk, bahasam 14 müň dollar dostlar. Deyim ýagdaýy näli brat? Ýok. Hemme zat ýerinde çykdaýjy ýok. Maşallah ýene size palta kemri dostlar. Çyksyz çykdaýjysy ýok. Probegini görel 94 müň diýä öze. Patolog lýuk bar görýäňiz sidenýalar. Torped ýagdaýy. Probeg 94 müň eken görýäňiz. O bärde owadanjy gyz oýnaýar. Karoçe, ene şuň ýaly ene. Win koduny hem goýun ene. Görün galanyny özüňiz. Lýuk ba, gapylar, zanaveska ba diýe. Arka tarapda görýäňiz. Ene. Widini görüň dostlar özüňiz hem. Ene. Gowja palta kemiri dostlar. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Niýede siz? Bu maşyna gyzyklanýarlar. Bu palta kemirini kän sorýaňyz bilýän. Şoň üçin aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Camry öküz kelle dostlar. Ýyly 2010-yň 8-nji aýynda çykan dostlar. Motory 2 ýarymlyk, bahasam 11 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska. Salona geçeliň. Ýene gapylary görýäňiz. Potolok, sidenýalar. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Probeg näçe diýdiň Murat? 105 müň probegde dostlar. Ene. Gapylar, sidenýalary görýäňiz, torpedany görýäňiz. Ene. Diska ýagdaýlary, pokryşkalary polny täze basdym diýe. Bagaž tarapy. Ene. Bagaž tarapyny görýäňiz. Ene. Salony görýäňiz ene. Arasynda da polny bir gyrasy ýok, zat ýok, täze maşyn ýaly. Arassaja. Adam gitmedik şonda. Arassaja öküz kelle ene dostlar. Polny neme ediberýäňiz baklaşka bar. Baklaşka. Ene. Ene dostlar. Gyzyklanýarlar bu maşyna gyzyklanýarlar. Görýäňiz. Ene meňki görkezmek diňe. Hemme zady çort ýagdaýda, çykdaýjysy ýok maşynyň. Hemme zady ýerinde, dogry dämi? Gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine Toyota Camry öküz kelle size. Toyota Sienna dostlar, ýyly 2015, motory 3 ýarymlyk, bahasam 22 müň dollar dostlar. Ine size Sienna. Peçat Siennalardan 2015 ýyly. Salona geçeliň. Ve 2015-iň Siennasy. Zanaveskalar bar dostlar. Gapysy. Patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Probeg 117747 milde dostlar. Ýene. Bärde-de win koduny goýup geçeýin. Win kodundan görüň özüňiz. Ene size Sienna. Vay be. Ene. Özi açylýar. Ene size Sienna podnožka ba. Gaty gowy ýagdaýda Sienna dostlar. Prosta söz ýok. Diska ýagdaýlary bagaž tarapyny görýäňiz ine. Bu Sienna gyzyklanýanlar görýäňizmi? Her zady bar muň ine. Hemme zady ýerinde ine. Hemme zat. Täzeje 2015-iň Siennasy. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun we dowam edelim. Toyota Sienna dostlar, ýyly 2021, motory üç ýarymlyk, bahasam 23 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, rodnoý kraska. Ine size daýawja Siennadan gapylar. Potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Probeg 142 müň milde. Ene. Win kody galanyny görýäňiz dostlar. Ene. İçini görýäňiz. Prosta söz ýok maşyna. Sienna sürseň şundan süräýseň. Ýene bu e, nemeler polny süýşýär görýäňizmi siz ýene bar öň tarapa çenli. Polny yzyna polny. Neme edip bilýäňiz-de, karoçe, uzyn edip goýup bilýäňiz polny. Boş ýagdaýda diýip, ýükem ýükläp bilýäňiz. Senalar gaty gowy. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Niýede siz? Gaty gowy Siennalardan. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Dut Camry dostlar ýyly 2006 motory 2 dörtlük bahasam 15 müň dollar diýýär dostlar. Ýagny paket münülen maşyn diýýär. Galanyny görýäňiz dostlar. Maňa sögmäň ha 15 müň dollar Dut Camry. Ýyly 2006, degim ýagdaýy ýok diýýär. Radnoý kraska. Galanyny görýäňiz dostlar. Izläp baryň hemme zady wideoda görersiňiz bar zady. Gapylar potolok ýagdaýy, sidenýalary görýäňiz, geýdirme, torpedany görýäňiz. I bärdenem şuny öçürip goýbersek. Aha. Probeg näçe bärde görkezýär? 29308 eken. 29 probegde dostlar. Vay be. Ine, bärde mebelini görýäňiz. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Ýöne arassa maşyny. Maşyn arassa. Galanyny görüň dostlar, meňki aýtmak. Ine. Gapylar, aşak ýagdaýlary. Ine. Meňki aýtmak. 2006-yň Dut Camry'si. 15 müň dollara. Ine. Hemme zady birka diýä. Be. Görýäňiz galanyny dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. Toyota Camry dostlar ýyly 2020 motory 2 2 ýarymlyk bahasam 18 e, müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska. Galanynam görýäňiz. Näme diýýär? Meniňki aýtmak diňe degimi ýok diýýär. Galanyny toşny görýäňiz. O ýanyna bu ýanyna seretýäňiz dostlar. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidinýalar, torpeda ýagdaýy. Probeg 193 müň milde. Ene. Win kody görýäňiz. Ene. Gapylar, aşak ýagdaýlary, torpeda. Ene. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarap. Ene. Görýäňiz. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Niýede siz? Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Hyundai Sonata dostlar ýyly 2022 motory 2 ýarymlyk prostoý bahasam 14 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy nähili brat? Degim ýagdaýy bu tarapdan. Bu kreladan galanynam görýäňiz dostlar. Ak ýagny Reňki gyzyldan aga geçen diýdiň. Dogry dämi? Reňki hem gyzyldan aga geçen dostlar. Galanynam görýäňiz dostlar. Ine size Hyundai Sonata. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, probeg 80665 milde. Bärde win kodyny win kodundan görüň özüňiz. Ine, Hyundai Sonata. Gapylar, ine. Ine dostlar. Diska ýagdaýlary. Bagaj tarapyna Hyundai Sonata Veşilka diýilýärlerinden şul dostlar. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeli. Toyota Corolla dostlar. Ýyly 2022-iň soňy, motory 1.8-lik, bahasam 13 müň dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy nähili brat? Ha? Öňünden diňe. Airbag çykmadyk. Airbag çykan. Ha, düşündim. R kraskasy nähili? Radnoý ak dogrumy? Ene. Corolla dostlar. Salony, gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar. Şuny bir inženeriň ýaly öçürsek, torpeda ýagdaýy probeg näçe berdi? Brat probegi näçe muň? 70 müň kilometrde dostlar. Ene arassalygyny görýäňiz, sidenýalaryň mata sidenýa. Bärde win koduny goýup geçjek. Özüňiz win kodundan görüň dostlar. Diska ýagdaýlary, ýene sidenýalar. Görýäňiz. Diska ýagdaýlary bagaž tarapyna. Toyota Corolla. Ýene. Bu maşyna gyzyklanýanlar, nirde siz? Nirde? Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, elmydama peşiňizde. Toyota RAV4 dostlar, ýyly 2001, motory 2.4-lük, bahasam 5500 dollar dostlar. Bu bundan soň dostlar 10 müň dollardan aşakdaky maşynlaram düşürip barýandyryn habaryňyz bolsun. Ine size RAV4 dostlar. Degim ýagdaý barmy brat? Degim sag tarapdan. Degim sag tarapdan. Salona geçeliň. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Ýene. Görýäňiz, torpeda, avtomat korobka. Ene. Raf 4. Diska ýagdaýlary, bagaž tarap. Ene. Ene bagaž. Bu maşyna gyzyklanýanlar nirde siz? RAV4-e gyzyklanýanlar siziň üçin. Ene. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edeliň. Opel Vectra B dostlar, ýyly 2000 motory 1.6-lyk Ecotec motor bahasam 4700 dollar diýýär dostlar. Bu Vectra B-nyň widine serediň ha BMW ýaly bolup dur ablaw. Ene. Gaty gowy ýagdaýda seredipdirler maşyna. Gapylar, potolok ýagdaýy, sidenýalar, torpeda ýagdaýy, kondisioner, pansioner hemme zat işleýär. E, mehanika. Ene. Hemme zat işleýär, diskalaryna serediň. Bagaj tarap. Ene. Gowja Vectra bu dostlar. Bu maşyna gyzyklanýanlar öňüne serediň ine. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Opel Vectra bu dostlar. Maşyn bazar gaýnap gaýnap bu dostlar biş gitdi bara dogrusyny aýtsam. Men wapşe kelle gowruldy diýsegem bolýar bişip bara. Elden geldigiçe video aldym dostlar. Näme diýär? Biziň sponsorymyz bilýäňiz Prada egin-eşikler we aýakgaplar dükany dostlar şu taýda belläp geçjek. I näme diýär? Kanalymyza abuna bolmany, laýk basmany sizden diňe şu zatlary soraýan dostlar, diňe şu zat. Laýk, kommentariý ýazmany i abuna bolmany soraýan. Bu günde, bu günde gelýäs. Yssyny yssy diýmän, sowugy sowuk diýmän gelýäs dostlar. Şunuň ýaly siziň üçin maşynlary obzor etýäs, bahalatýas dostlar. Sizden soraýan zadym laýk, kommentariý, abuna bol dostlar. Şo zady edip geçseňiz biziň üçin uly zat bolýar. Näme diýýän, indiki wideolarda görüşýänçä janyňyz sag bolsun, elmydama biziň bilen galyň. Dawayte dostlar.